الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نون والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجرا غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين صدق الله مولانا العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أوذيت في سبيل الله ما لم يؤذ أحد وصدق رسوله النبي الكريم الأمين از فرش تا عرش خدا برسیدان خیر الورا قرب شعتا گشت لقا بلغ العلا بكماله حسنش ز یوسف خوب تر پیشش خجل شمس و قمر بر وی فدا نور بشر کشف الدجا بجماله جامع صفات انبیاء ازب البشر تا منتها نآمد بمثل مصطفى حسنت جميع خصاله تسلیم صلوات خدا از ملائکی با صفا نازل بأحمد مجتبى صلوا عليه وآله Tamam hazirin mejlisden muaddibana haýyş etýärin ki, namazda okulýan durud-y şerifi ihlas bilen bir mertebe okysalar. Allahumma salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema salleýte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahumma barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Aziz gadyrly, hurmatly mehmany muazzezlerimiz, uzak we ýakyndan yhlas bilen Allah Tagalanyň bul niku mubarek gününde namazy jumany ada etmeklik üçin we taryhy yslam syrety Resulullah sallallahu aleýhi we sellemi yhlas we samimiýet bilen kalbyň, ýüregiň gulagy bilen diňlemeklik üçin teşrif getiren muhlis, mutedeýin musulman byraderler! Assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Ba'daz takdimi salam, inşaallahul aziz, bu gün huzurlaryňyzda muhtasaran Taryhy Islam we Sireti Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň 45-lenji sabagy, 45-lenji silsilesi huzurlaryňyzda beýan bolmaly. Öňki jumada eşitdiňiz ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gije-u gündiz dawat-u zahmet-u köşüşleriniň berekedinden we gijeler aglap etýän dualarynyň berekedinden we Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň fidakar, jannisar şägirtleri, sahabalary, bularyň gije-u gündiz etýän hyzmat-u, ybadat-u zahmetleriniň berekedinden kadam ba kadam islam taraky tapdy. Silsile be silsile islam pişraft etdi. Baýraky islam we baýraky Kuran ihtizaza geldi, serbülent boldy. Hezreti Hamze şekilli pahlawanlar musulman bolup, Islamga difagar we Resulullaha hadym boldy. We üç gün ötmänkä Hezreti Omary Faruk musulman bolup, hak-u batylyň ortasynda zemin-u asman judalygy aşikara etdi. Wagtyky bul şiri islamlar islamyň halkasyny öz gerdenine ildirip, Islam-u Kuran-u Resulullahdan difagar bolandan soň, duşmanyň özi ziddu, inadu, Serkeşligu, duşmandarlygu adawatyna bular hem taraky berdiler. Wagtyky Abu Talyp Resulullah sallallahu aleýhi we sellem onuň sahabalary we Beni Haşym kowumlaryň hemmesini jemläp Resulullah sallallahu aleýhi we sellemden her now'i difa etmeklige bulardan ahd-u wafa alandan soň Kafyrlar gaty perişan boldular. Bular aýtdy ki, eger bizler Muhammede kaýsy bir nuksan ýetişdirsek, hetmen bizlerden Beni Haşym intikam almaly. Şol jihetden Beni Haşym bilen deste-jem'i bizler mukatia edeli, tahrim elan edeli. Tahrimi ykdysady, tahrimi taallukat we irtibaty, tahrimi muaşeraty, her now'i tahrimi bularyň üstüne waz edip, aýandada bular bilen kat'y taalluku rawabyt edeli, hiç kim bular bilen raftamadu, hemsohbatu, Hiç now'i taallukat etmesin, her kimiki eger şular bilen rowabytu taalluk kaýym etse, olar kowumdan çykarylsyn, olarga gaty jeza berilsin diýip bular bir ahdnama ýazdylar. We bul ahdnamanyň özi sene ýeddilenji nebewi şuru bolup, Muharramul Haram aýynda bul ahdnama we bul tahrimi ykdysadyny bularynyň özi betawry bir mektub ýazdylar. We muny ýazan adamyň ady Mansur ibn Ikrama We bazylaryň özi başga atlaryny hem nakyl eden bul wagty ki, şol ahdnamany ýazdy, Allah Taalanyň kudraty kamylasy bilen şol wagtda, şol zamanda munuň eli şel boldy. Allah Taala şo ýerde diniň, Kuranyň, Resulullanyň duşmanlaryna öz kudraty kamylasyny görkezdi, amma bular bazy hem bagawat u serkeşlikden gaýtmadylar. Munuň eli şel boldy. We bul ahdnamanyň maddalary. Kablan huzurlaryňyzda beýan bolupdy ki her now'i hulasasy Beni Haşym bilen moýsefitleri, jowanlary, aýallary, erkekleri, baýlary, garyplary hemmesi bilen bular bilen kat'y rawabyt edilsin. Kowmy Kureýşiň hiç gaýsysy bular bilen hiç now'i irtibat etmesin. Baryş-geliş etmesinler, gepleşmesinler, bularga maly-jany kömek etmesinler, bular bilen söwda-satyk etmesin, bular bilen nika etmesin, alyş-beriş, her nöwi taallukatlary kat etsin we her kimiki kat etmän eger şular bilen taalluk kaýym etse, oňa gaty jeza berilmeli we ony kowumdan çykaryp ýeke-öýli edilmeli diýip ana şu rakam şeraýytlar bilen bul ähtnamany ýazdylar. We muny ýazandan soň hemmeleri bir-birine el berişip we şul ähtnamany taýyt edip muny Hanaý Käbäniň içinden eltip bul ähtnamany bul senedi sallap goýdular. Hanaý Käbäniň içinden eltip. Haýsy günden iki, bul mukatyanyň özi şuru boldy. Birnäçe gün ötdi. Abu Talyp gördi ki, hiç kim bular bilen hiç nöwi irtibat eden ýok. Tamamy irtibatlar we taalluklar kate boldy. Soň Abu Talyp Pygamber sallallahu aleýhi we sellemi alyp, we öz Beni Haşym inagalary, kowumlary bilen Sahaba-i kiramlar bilen bularyň hemmesi jemlenşip, bularyň öz oturan jaýyndan göçdüler. Bul kafirleriň ortasyndan bular göçlerini ýükläp, bir dere bardy ki, ol deräniň özi Şe'bi Abi Talyp diýip ýat bolýar. Şol derege bularyň hemmesi göçüp baryp, haýma gurap, kepbe gurap şo ýerde bularyň özi mahsur boldy. We bular Takryban üç ýyllap şu ýerde üç ýyllap bularynyň özi bendi bolup ýatdy. Nazarbenditi. Ýagny hiç kimiň özi hiç nowaý bular bilen taallukat eden ýokdy. Wa Uzakrak ýerlere balyk baryp gelmeklik gaty muşkilti. Duşmanlar öňünlerde kemin goýup, bularyny gaty tähdit etýärti. We başga memleketlerden Şam-u, Ýemen-u, Medine-u, Jidde-u, başga mantykalardan eger tüjjarlar gelse, ol tüjjarlar duşara hem goýan ýokdy bulara. Waýt ýördi ki, bizleriň bir azyrak muhalyflarymyz bar, bendilerimiz bar. Şular bilen alym-satym etmäň, bular bilen tijaret etmäň, bularyň puluna zat bermäň, eger berseňiz, sizleriň tijaratyňyzam Mekgede bend edip, mallaryňyzam kabz edip haýdap goýbararys diýip, bulara hem tahdid etýärdi. Bil-ahyra Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň Hanawadalary, şägirtleri, sahabalary we tabedarlary, bularyň özi Şabi Abi Talypda mahsur we bendi boldular. Bular alyp baran gallajatlaryny, arpa-u, bugdaý-u, näme azukalary ki bardy, bular halas boldy. Bular iýip tüketdiler. Indi bulara hiç kim galla beren ýok. Hiç kim bularyň gepine gulak asan ýok we hiç kim bularyň puluna sowda beren ýok. Bazy wagtlar bularyň özi hupiýa çykýardy we hufiýa tarykada uzak-u ýakyndan gelen tüjjarlardan we olaryň özi soraýardy, Siz kim bolýarsyňyz? Bil-ahyra bizler Muhammedur Resulullanyň tabedarlary diýse, owwala-ha puluna zat beren ýokdy. Eger Bularyň özi has ýalbaryberse, iki bahany, üç bahany alyp, kafirlerden hupiýa bular bilen sowda etýärtiler. Iki baha, üç baha kymatrak alyp bularga zat berýärti. Bil-ahyra bularyň alyp baran pullary, dirhem-u dinarlary hem halas boldy. Ahyrynda aýallar we maýdajyk oglanlar bularyň özi ajygyp, Gaty narahatlyk izhar edip aglaşýorty, bularyň sesleri ähli Mekgäniň kowmy Kureýşiň serdarlarynyň, sermaýadarlarynyň, zalymlarynyň gulaklaryna gelýärdi. Amma bular gülüşýärdiler. Hoş bolýardylar. Bular muntazyrdy ki, şul aýallar, oglan-uşaklar aglaberse, bu gün bolmasa erte Muhammedi getirip bizleriň elimize teslim eder diýerdi. Wa bizler Muhammedi wagtyky bulardan teslime alsak, Muhammedi katl edip bularyny azat ederis diýip, bularyň akyda-u filan-u programy şumlary şulty. Wa paýradarlar mukarrar eden her ýerde, Şol deräniň daş-töwereginde hiç kim ýene bularga azuka, taam, gallajat eltip beramasyn diýip. Şu rakam halat bularyň üstüne geldi. Bular bil-ahyra otlary we daragtyň ýapraklaryny iýmäne başladylar, aziz kowumlar. Otlar we daragtyň ýapraklaryny bularynyň özi iýertiler. Hazreti Sa'd ibn Abi Wakkas razyýallahu taala anhu hem şol şebi Abi Talypda bendi bolan neperleriň birisidi. Bularyň özi rowaýat etýärler ki, bizleriň gallajatlarymyz halas boldy, bizleriň pullarymyz halas boldy we bizlerge bir adamyň özi bir togalak zat bermäni goýdy. Aýallarymyz, maýda oglan şaklarymyz, bularyň özi aglap, eňräp, açlykdan ýaňa, bular uklap bilen ýokdular. Hatda men özüm açlykdan ýaňa gije uklap bilmän, o tarap, bu tarap ýörüp ýören pillämde aýagyma bir höl zat degdi diýer. Şol höl zadyň nämeligini bilmän, Şony bir mulaýym zat degdi diýer. Şuny nämeligini bilmän, garaňkyda elime alyp agzyma taşlap ýuwdup goýberdüm diýer. Häläşe bilem ýok ki onuň özi möjekmi, onuň özi ýene bir haşaratmy, näme zatlygyny bilem ýok. Amma açlyk maňa şunçalyk wagt bermedi ki men şony elime alyp bir görsem, şul näme närsekä, ondan soň iýsem. Şunçalyk meni açlyk narahat eden teki şony elime alyn ugra agzyma taşlap ýuwdup goýberdüm. Häläçe men bilem ýok diýer ki şol iýen zadym nämeti diýer. Şunça muşkulat sahabalaryň üstüne gelenti. We bir gün şol deräniň işlerini agtaryp ýörtüm diýer. Öňümden bir kadymdan galan bir düýäniň çermi çykdy diýer Hazreti Sa'd ibn Abi Wakkas razyýallahu taala anhu aýtýar. Bul çermiň özi könelip, çüýrüp, harap bolup galan eken diýer, gömülip diýer. Bul çermi ýerden soguryp aldym we muny alyp gidip ýuwdum diýer we muny päkledim. Ondan soň muny oda gömüp we muny köýdürip we muny Uradyp, uşadyp we muny un ýana gelip suw bilen kepbeli ýyrtykdy. Şödüp güzeran etdik diýer. We bularyň dad-u ferýatlary milletiň gulaklaryna ýetýärdi. Amma millet zalymdy we olaryň serdarlary, sermaýadarlary Zalym-u, jabyr-u, sitemger, birehimdi. Hiç rehm olaryň ýüreklerinde ýokdy. Hususan Abu Jähil, Umaýýa ibn Halaf, Ubaý ibn Halaf, Welid ibn Mugyra, Ahnas ibn Şureýk, ketde-ketde serdarlary bardy, gaty zalym, birehimdiler. Hiç haýsynyň rehmi gelmedi. Hakim ibn Hizam, mutawajjih boluň. Hakim ibn Hizam Hazreti Aýşe razyýallahu, Hazreti Hadijatul Kubra razyýallahu taala anhanyň ýegeni bolýar. Bular öz daýzalarynyň we kowumlarynyň bu halatlaryny görüp, berdaşt edip bilmediler. Bularynyň özi bir gün hufiýa tarykada Bir düýä galla ýükläp, bularynyň özi şol derä tarap alyp barýardy. Nagahan munuň öňünden paýradarlar çykyp, Abu Jähele habar berdiler. Abu Jähel eşidip geldi. Hakim ibn Hizamy bu ýerde destgir etdiler. Sen çikara, bizlerden bi-ijaza, bul bizleriň bendelerimize sen galla-jat ýetirýärsiň. Sen bizleriň ketdeken muhalyfymyz we müjrimimiz ekeniň diýip, muny mähkem tutdy. Amma Hakim ibn Hizam bularynyň özi her kança ýalbardy, Sizlerde rähim ýokmy? Sizlerde bir gaýrat ýokmy? Sizlerde bir neň-u namus ýokmy? Şerm-u haýa ýokmy? Bul sagyr oglanlar, bul zaif aýallar, bul garyb-u miskinler, bul derede, bul biýabanda. Aglaşyp, ajyndan ölüp ýatsa, daragtyň ýapraklaryny, otlaryny iýip ýatsa, bizler bolsa alygym aýşu rahatu aramda bolsak, bul i wyždan muny takaza etmeýär. Bir adamyň gaýraty, jowanlygy muny takaza etmeýär. Sizlerde rähm ýokmy diýse, Abu Jähl bazy hem munuň özi her kança zitlik edip mähkem durýardy ki, ibermäne goýmaýaryn. Şol halatda Abul Bahtary diýen bir serdary bardy. Müşrikleriň bul gelip galdy we bul kazyýany eşidip, Abu Jähl aýtdy ki, Goý, daýzasy bar, inagasy bar, kowmy-garyndaşy bar, degme eltip berse eltip bersin, sen özüň-ä habereň ýok, menem eşidip otyryn şularyň seslerini, dad-u-ferýatlaryny, gözleriniň ýaşlaryny, sen özüňe-hä rahmyň gelen ýok, bir rahmy gelen adamga hem seniň özüň goýmasaň, Abu Jähl aýtdy ki, men goýmaýaryn diýdi. Abul Bahtary hem bir pahlawandy. Bol o tarap bu tarapyna garady bir diýäniň ketde eken süňki ýatyr ekeni. Bul süňki alyp Abu Jähliň kellesine bar-bar urmana başlady. Goýjakmy ýa goýjak dälmi? Zalym betbagt! Sen eger goýmasaň, ta wagty ki seni şu ýerde katl etmesem, men yzyma gaýtmaýaryn. Mana men hem nerýançlara kömek etjek gaýtarsaň gaýtar diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy belent. Aziz kowumlar! Wagty ki musulman aýal, zaiful hylkat aýallar, sagyr perzentler dad-u ferýat etse, Allah Taalanyň rahmeti joşa gelýär. Allah Taalanyň arşy lerza gelýär. Allah tebarek we Taalanyň nusraty, rahmeti jala ýanak olaryň üstüne ýagýar. Hudaý Taala her ýerden olarga hamy, nasyr, medetgar, hyzmatgar peýda etýär. Allah Taalanyň rahmy gelip, kafirleriň öz içinden Resulullah sallallahu aleýhi we sellem we onuň sahabalaryna hyzmatgar we galla ýetişdirer ýanak, azuka ýetişdirer ýanak hyzmatgarlar peýda etdi. Subhanallah diýiň bu awazy belent. Hakim ibn Hizamyň özi wagtyky Abu Jahl taýak iýenden soň Abul Bahtary muny urandan soň, bular jenjelleşip galdy. Abul Bahtary aýtdy ki, Bar, pygam eltip berginiň. Indi gaýdyp kaýsy biri saňa eger muzahymatçylyk etse, men seniň öňüňde bar diýdi. Hakim ibn Hizam gallany eltip öz daýzalaryna teslim etdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem sahaba-i kiramlarga açlykdan ýykylyp ýatan perzentlerige we aýallarga taksym edip berdiler. Bil-ahyra günde Mutawajjih boluň, günde hufiýatan Hakim ibn Hizamyň özi bularga galla eltip berýärdi. Muny eşidenden soň başga hem rehimdilli adamlar şuru eltip bermäni şuru etdiler. Gije-gije eltip, bir düýe, ýarym düýe, bir bujy, ýarym bujy bularga galla we azuka eltip düşürip gaýtýardylar, hufiýa eltip berip gaýtýardylar. Allahtalyň rahmeti kadam-ba-kadam wagtyky sagyrlaryň, ýetimleriň gözleriniň ýaşy akandan soň, sahabalaryň özi bul ketdeken imtihany berdaşt edenden soň Hudaýtalaň rahmeti joşa geldi. Şul halatlar üstüne gelse hem, Sahabalaryň wepadarlygyny görüň aziz kowumlar! Birisi baryp kafyryň ýanyna gerdenini ham etmedi. Birisi baryp kafyra aglap ýalbarmady. Birisi baryp müşrikden kömek almady. Birisi Resulullanyň ýanyndan goýbaryp gaçyp gaýtmady. Amma ta ahyry katraýy hun, bularynyň özi hefte-hefteläp aç ýatýardylar. Lekin Hudaýa aglaýardylar. Hudadan dileýärdiler. Resulullaga muhabbet etýärdiler. We taryh muňa güwahi ki, pygamberlerimiziň takryban 40 nefer sahabasyndan bir neferi hem Resulullany taşlap gaýtmady. Üç ýyllap aglap ýördüler, bendihanada ýatdylar, açlygy berdaşt etdiler, ýalaňaçlygy berdaşt etdiler, emma Resulullanyň kadamyndan judalykny berdaşt etmedi. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Muňa wepadarlyk diýer aziz kowumlar. Muňa yhlas diýer aziz kowumlar. Sahabalar biziň pygamberimiziň şagirtleri bizlerge taryh gaýym edip gitdi. Bizlerge sabak berip gitdi ki sizlerem wagtyky dine, Kurana, Resulullanyň waryslary ulamalarga, talyp ilimlerge, mesjid we medrese wagtyky hadym bolsaňyz, bizler ýanak wepadarlyk görkeziň. Aç bolsaňyzam aýrylmaň. Ýalaňaç galsaňyzam aýrylmaň, kafyryň zulmy şikenjesi üstüňize gelse hem biwepalyk etmäň diýdi Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Bu gün afsus bizleriň milletimiziň halyna Islam we Kuran sebepli üstüne ykdysady muşkulat gelse. Kafyra baryp el serýärler. Hökümete baryp el serýärler. Ha, bizler aç galdyk. Bizler hanaweýran bolduk. Bizler taba bolduk. Bizler halak bolduk. Bizler derbeder bolduk. Mahlukyň we Hudanyň duşmanlarynyň alyna baryp gerden ham etýärler. Amma huş ediň aziz komlar, bul gaýratly we imanly ynsanlaryň şiwesi we ahlaky däl ki, üstüne muşkulat gelen pilläsinde Hudanyň duşmanlarynyň ýanyna baryp gerden ham etse. Sahabaýy kiramlar Allanyň huzurynda agladylar. A, düýäniň çüýrük giden çerimlerini iýdiler. Wa, daragtyň ýapraklaryny iýdiler. We ýerden gögeren otlaryny iýip güzeran etdiler. Amma kafir we duşmany Hudanyň alyna baryp, gerden ham etmedi. Baýat ki bizler hem gaýraty imanymyz kalplarymyzda bolsa, sahabanyň taryhyndan sabak alsak aziz kowumlar. Her now'i muşkulat üstümize gelen pilläsinde öz Allahymyza ýalbarsak, We öz Perwerdigarymyzyň huzurynda gerdeni ham etsek, öz Rabbymyzdan dilesek ki, Rabbymyzyň rahmeti joşa gelse, Allah Taalanyň özi öz rahmetini ýagdyryp her ýerden bizlerge Allah Taalanyň özi ryzk rozy hem ýetişdirmeli, ykdysat hem ýetişdirmeli, izzet u abruý kamýaplyk hem ýetişdirmeli. Bil ahira Mutawajjih boluň. Wagty ki sahaba-i kiramlaryň dualary kabul bolup, Allah Taalanyň rahmeti joşa gelenden soň, bularga Allah Taala tarapdan nusrat we kömek gelmäni başlady. Wa Gije-gije, ogryn-ogryn her ýerden bularga kömekler gelýärdi, gallajatlar gelýärdi, taam-u azykalar gelýärdi. Amma kafi däldi, ýeter-ýetmezdi. Bazy hem bular açlyk bilen, faka bilen zindelik etýärdiler. Bil-ahyra Allahtagalanyň imtihanynyň wagty, taryhy ihtitama ýetdi. Allahtagala her bir söwer bendelerinden her tarykada imtihan alýar ýagşy görýän bendelerinden. Perwerdigarymyz Kelamy Mukaddesinde elan etýär ki, Welenebluwennekum bişeýin minel hawfi wel ju'i we naksin minel amwali wel enfusi wes-semerat. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون Allah Taala aýtýar, o bendelerim, وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ Elbetde sizleri synap göreris, azmaýyş edip göreris, بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ Bazy gorkular bilen, Wa naksin minel amwali, Bazy wagt mallaryňyzy kemeltmeklik bilen, çölde goýunlaryňyz bar, bäş-on sany goýunlaryňyz sizleriň ölüp gider, padalaryňyz sizleriň öler, ýa bolmasa ekinleriňiz kem hasyl berer, ekinleriňiz köýük galar, şu rakam sizleriň mallaryňyza nuksan getirip käpirlän sizlerini imtihan ederis diýer. Wal anfusi, we janlaryňyza sizleriň nuksan getirip, keselçilik getirip, musybat getirip imtihan ederis diýer. Wes-semarat, we miweleriňize käpirlän imtihan edip nuksan getireris. Badamlaryňyz, miweleriňiz tutman galar ýa kem tutar. Amma Allah Taala diýer, Wa beşşiris-sabirin, Sabyr etgüçilerge beşaret bergin ki, Hudaý Taalanyň getiren musybatlaryna sabyr etse, naşükürlik etmese, bisabyrlyk etmese, bazy hem Hudanyň ýoluna mähkem dursa, şol sabyrlarga beşaret berginiň, Iza asabatuhum musybatun, wagtyna wagtyky üstüne kaýsy müşküllerden bir müşkül, musybatlardan bir musybaty gelen pillasynda, kalu inna lillahi we inna ileýhi rajiun, olar Aýtsaýky, Inna lillah, bişek bizlerem Allanyňky, malymyzam Allanyňky, janymyzam Allanyňky, näme müşgil musybat getirse Hudanyň imtihany sabyr etýäris diýip şu Inna lillahi we inna ileýhi rajiun okysa, ýene ahyr aýlanyp barjak ýerimizem Allah Tagalanyň ýany, alsa hem Allah Tagalanyň özi alýar, berse hem Allah Tagalanyň özi berýär diýip, sabyr edip, Allah Tagalaga tekýe edip dursa Allah Tagala aýtýar oňa beşaret bergin ki men ony kamýap ederin diýýär, Subhanallah diýiň bawazy belent. Ulaika aleýhim salawatun min rabbihim we rahma. Onuň üstüne men tarapdan Allah tebarek we taala aýtýar, Ulaika aleýhim salawatun. Olaryň üstüne men tarapdan salawat, ýagny Allah Taalanyň haýru, bereketi, kamýaplygy, izzetu abroýy, rahmeti nazyl bolar. Ulaika aleýhim salawatun min rabbihim we rahma. We ulaika humul faizun. Allah Taala ki olar kamyap bolarlar diýer. Wakyany garaň, sahaba ikramlar taryh kaýym etdiler we olar sabyr edip kamyap boldular. Wagtyky imtihanyň bularyň üstüne gelen imtihanyň özi ihtitama ýetdi. Allah Taala bazy kafirler iki barty Ki olaryň ýüreklerine rähim taşlady. Bil-ahyra bazylaryň musulman bolmaklygyna sebep boldy, ki olaryň şul eden hyzmatlary. Şolaryň birisine Hişam ibni Amr diýerdi. Hişam ibni Amryň özi bol müşgilleri görüp, gaty rähmi geldi we özi her gije, her gije bir düýe, bir düýe galla ibermäne başlady. Bil-ahyra olam kifaýat etmänden soň, bul aýtdy ki, şul ähtnamany bozup, bol Muhammet we munuň tabedarlaryny bul zulumdan halas etmesem, meniň ýüregim karar almaýar diýip, Hişam ibni Amryň özi, munuň özi jaýyndan turup Zuhaýr ibni Umaýýa diýen Abdulmuttalybyň bir agtygy bardy, Atika binti Abdulmuttalybyň ogly bolýardy. Bol Paýgamber sallallahu aleýhi wesellemge ýegen hil bolýardy. Munuň ýanyna bardy, bul hem kowumyň serdarydy. Munuň ýanyna baryp aýtdy ki, Eý Zuhaýr, eý Zuhaýr, bilýomyň, sen Abdulmuttalybyň agtygy bolýarsyň, şu seniň inagalaryň şu ýerde bendi bolup ýatyr, kowmy-garyndaşlaryň, daýy-jemleriň. Sen, sende bir rähim ýokmy, şafakat ýokmy, bul aýallaryň, maýda oglanlaryň gije seslerini eşdeň ýokmy? Bular açlykdan ýaňa uklap bilmän aglaşyp ýatan awazlar seniň gulagyňa gelen ýokmy diýip, muňa şö diýdi. Zuhaýr ibn Umaýýa aýtdy ki, Men hem şul barada gaty perişan, amma gorkýaryn eger ykdam etsem meni hem goýmazlar diýip, meniň ýanyma ýene bir neper tapylasa, men hem ykdam etjek şul ähtnamany bozup, bul muşkulatdan Muhammet we onuň tabedarlaryny halas etmeklige diýdi. Hişam ibn Amr aýtdy ki, Mana men seniň gapdalyňda bar diýdi. Soň bular meşwere etdiler ki, ýene bir neper kowumlardan tapaly. Bir rähimli, şapakatly, bir jowanmert neper tapaly serdarlardan. Soň bularynyň özi Hişam ibn Amryň özi örläp Mut'im ibn Adiniň ýanyna bardy. Bul hem bir rähimli serdardy. Gerçi kafirdi öpüllesinde. We munuň ýanyna bardy. Bul paýgamber sallallahu aleýhi we sellem Taifden gelen pillany hem paýgamberlerimizge munuň özi zamin bolup, zimmedar bolup Mekge-i Mükerremä alyp gelenti. Bul hem bir rehimdil şahsyýetdi. Munuň ýanyna baryp şu gürrüňi aýtdylar. Bulam aýtdy ki, meniňem gaty rähmim gelip otyr. Amma meni hem ýanyma bir neper tapylsa, hemkar tapylsa, men difa etjek bul Muhammet we onuň tabylaryndan. Aýtdy ki, bizler iki neper seniň ýanyňda bar diýdi. Hişam ibni Amr, Zuhaýr ibni Umaýýa, Mut'ym ibni Ady aýtdy ki, üç nefer bolduk, ýene bir nefer tapaly, tört nefer bolsak, soň has işimiz piş gider. Soň bularynyň özi jemlenşip Abul Bahtarynyň ýanyna bardylar. Abul Bahtary aýtdy ki, Men-ä owaldan hem şul ähtnamaga muhalyf bularyň bul eden zulmuna. Men-ä sizler bile bile nirä baraly diýseňiz bar diýdi. Tört nefer boldular. Soň bular aýtdy ki, ýene bir nefer tapaly. Soň bular bardylar Zam'a binil Aswediň ýanyna. Bul hem kowumyň bir serdarydy. Muňa aýtdylar ki, bizleriň şu rakam filanymyz bar. Ol aýtdy ki, men hem kança wagtdan bäri perişan bolup ýörün şul zulumlary görüp we gaty rahmym gelip ýör. Menem sizleriň ýanyňyzda bar. Wa bularyň bäş nefer, üç, bäş nefer, bäşisi hem musulmanlaryň halatlaryna rähmi gelip, bularynyň öz ikdam etdiler şul ähtnamany bozup, musulmanlary bul mahsurlykdan, bendihanadan halas etmeklige. Bilahyra bular aýtdylar ki, nirde jemlenşip meşwere ederis, her bir-birine duşan ýokdy, bir nefer görüp ýördi şul bäşisini hem, Hişam ibn Amryň özi. Soň bular agşam Hajun diýen bir mantyka bardy, şo ýeri taýyn etdiler ki, şo ýere geliň, şo ýerde bir programy gurşaly we bir-birimize äht bereldänigim soň ykdam edeli diýdi. Agşam Hajun diýen ýere bular jemlenşdiler we jemlenşip bular program gurşadylar. Ertir Hanaý Kabanyň ýanynda tamamy merdimi jemläp, Moýsefitler hemmeler jemlän pilläsinde şul gürrüňi owwal bilen biri gorjasyn, yzyndan mana bizler ýekeme-ýeke turup difa edeli. Eger Abu Jähil muhalyfatçylyk etse, bizler bäş nefer özlerimiz Hanaý Käbäniň içine girip, ýaňky ahtnamany daşary çykaryp, ýyrtyp-ýyrtyp taşlaly. We eger katyl bolsak hem, ölsek hem, näme bolsak hem bizler ertir şul ahtnamany bozman goýmaly diýdiler. Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Inşallahul aziz galan wakyýasyny aýanda mejlisde beýan ederis. Wagtlaryňyzy köp aldyk. Allah Taalanyň özi bizleriň hemmelerimize taryh islamdan sabak alyp, kadam ba kadam Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň dininden we sahabeýi kiramlaryň ýolundan we hemçinan paýgamberlerimiziň warysy ulemaýy kiram we tulabaýy izamlar we olaryň merkezleri ki mesjid we medrese ki islamyň merkezi bolýar şundan sahabalar şekilli difa etmeklige yhlas etmeklige, hyzmat etmeklige, jannisarlyk we fidakarlyk görkezmeklige sabak alaly, taki bizler hem sahabalar şekilli kamyýap bolarmyz ýanak. Enşalla hemmeleriňiz köşüş edersiňiz we haýr enşalla. Allah Taala muwaffak etsin. Rabbena takabbal minna inneke entes semiul alim we tub aleyna inneke entet tewwabur rahim we sallallahu taala ala haýri halkihi Muhammedin we alihi we sahbihi.